Türkmenistanna avtomobil söýüjüläriniň her biriniň tanaýan bir ýyldygy. Ýöne gyýdlaram şol adamyň adyny hökman eşitdiler, köpsi eşitdiler. Ýöne kimdigini bilmeselerim. Bul adam elbetde Michael Schumacher. Videomy görýän ýaşlar belki tanaýan dälir. Ýaşlara şol adamyň Michael Schumacher'iň kimdigini tanadaýyn. Yarışlaryň birine öz rekordlaryny özü täzelýän döwürleriň birine öz garşydaşlaryndan bir kuruk öňe geçýär we finish çyzgysyna ýetmän garşydaşlaryna garaşa öz garşydaşlary bir kuruk täzeden ýydyna golaýlanyna garşydaşlarynyň şeýle bir içine ýakyp şeýle garaşa finish etmän o 5-10 sekund galanyna ýydyna ýetip gelýärkä finişe geçip gidýär. Şonýaly öz garşydaşlaryny izdivasy edip ýarışan sizin geçjek ýoluňyzy men ýatybam geçýän diýen ýalyk hereketleri bilen dünýä taryhyna ören ýydy goýan bir sürüji. Bu taryh ören gyzykly bolar. Michael Schumacher'iň ömür dörejligini şeýle bir hyjyw, şeýle bir adama berilen talant hemde bir gynançly wakalaryň biri bolýar şu taryhda. We men bu zatlar aýdýançam, like basmagy, podpisasiýa etmegi, hemde baýdaçyga basmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Şu videomda hiç açan etmedik bir adam edýän videony sahrany edip skaçaýdy edip bolýan ýagdaýa getirýän. Arkaýyny skaçaýdy edip öňüňizde oturan ýeňeden görüp ýa-da TikTok ulanmaýanlara da paýlaşyp bilersiňiz. Onda men siz taýar bolsaňyz men video dowam edýän. Biziň Ýakyny ýol prolejeniýamyz bar. Ýakyny ýol kampaniýamyzyň adyndanam her videomyzy soňuna çenli görenlerde soňuna konkurslar garaşa dogry jogap berme. Ilkin jogap dogry jogap berenler Ýakyny ýol kampaniýamyzyň adyndan uly bolmadyk sowgatlar garaşa. Michael Schumacher 1969-njy ýylda ýanwar aýynyň 3-nü Germaniýada Demirgazyk Rhein vilayetinde dünýä ýenýär. Kakasy Rolf hem binagar hem heykeltaraş daşlardan heykel ýasatýan eken, hem de daşlardan bina gurnaýan eken, haýat gurnaýan, öý gurnaýan eken. Garaz ejesem öý hojalykdy, ejesiniň ady Eliza. Şeýle bir orta gatlakdaky maşgala, garyp bolmadyk maşgalada dünýä ýenýär. Schumacher heni geçecek wagtyna maşgalasy eýýän şonu bilýär, adrenalini güýçli, şeýle bir energiýasy içine tygmaýan, gije gündüz ýatmaýan we diňe algaçlap ýören çaga. Aktivni çagalan biri arabajyk türlüýän arabajaklaryny diňe alga beýge mindirip, beýikde üstüne minip ýene aşağı düşüp garaz şonu ýykylyp çürüşip ýören bir çaga dary gysgaça aýdamazda. Geçecek Schumacher ýaňy bir 4 ýaşyna gelende ejeti Eliza kankasyna haýyş edýär, Rolfa haýyş edýär. Çagamyzy şu vilayetdaky avtomobil sportuny bir aýryň çagalan sürýän şu adam karting sürýän ulan bardam geçecek maşinlar, konşuk maşinlar häzirem turýan. Olaram geçecek konşuk maşinlar tabi çagalar üçin şoňa sport bar eken, okuw bar eken. Şoňa beraýys tabi güýjüni, energiýasini şoňa sarf etsin diýe, gowda düşün sarf etsin diýe. Garaz ejetiniň maslahaty bilen kakasy akadip okuw ýazarýa, ýöne bir ýyldan soň okuw töleglerini töläp bilmeýärler. Ondan näme diýe kakasy şol okuwa barýa we men maşinlardan başym çykýa. Men sana işläp beren, sen bolsa men oglumy mugut okutýar. Gara şol wagtlar şo ýerde şeýle bir ýagdaý bar eken, okuwyň molumlaryna, okuwyň işgärleriniň çagalaryna mugut okutup berýän ekenler şol sportda. Gara şeýlerik bilen keçilikde sport maşin türmäne başlaýar, keçecek maşinlar türmäne başlaýar we ýaňy bir 6 ýaşyna gelende Demirgazyk Rhein vilayetinde geçirilýän çagalar üçin karting avtomobil ýarşyna birinji ýer alýar. Keçeler üçin ýa-da keçecek maşina ýarşy geçirilýän eken, şonda birinji ýer alýar. Eýýäm keçelikden bul 6 ýaşyna garamadan görkezýän tildigi, ýa-da hödürleýän geçişi ýoly ýam 10-12 ýaşlar bilen deň gawat diýilýär. 6 ýaşyl diýip bolanak 6 ýaşyl çagalan sürüş tildigine umuman gawat derine sürüş. Şeýlelik bilen bir näçe ýeňi şadan ýa birinji ýer bolýar, üçinji ýer bolýar, 5-nji ýer bolýar ýöne görkezýän rezultatlary ören uly. Şeýlelik bilen Schumacher 13-14 ýaşlaryna gelýär. Schumacher 13-14 ýaşlaryna gelende eýýäm döwlet derejesine ýarşa gatnaşyp biljek derejesine ýetýär. Ýöne ýaşy sebäpli näme bolýar döwlet derejesine geçirilýän ýarşa kabul edilenok. Kakasyna şeýle diýär, 13-14 ýaşyl çaga kakasyna şeýle diýär. Kanka men döwlet derejesindäki geçirilýän ýarşda görkezilýän minutdan öň gelýän häzerem diýär. Men şo ýarşa gatnaşdyray diýär. Kakasy oglunyň aýdan sözüni ýakmajak bolup döwlet derejesinde Germaniýada döwlet derejesindäki ýarşa gatnaşdyrjak bolup ogluny Belgiýa gidýär we Belgiýada raýatly pasportun alýar we Belgiýada alınan raýatly pasportuny öz ogluny eýýäm 16 ýaşly edip görkezýärler.
Şeýlelik bilen Belgiýanyň adyndan Germaniýada çykyş edilýär. Germaniýada çykyş eden döwlet derejetindäki ýarışda 16 ýaşly çagalar ýarışa gatnaşýar. Indi şu ýerde şeýle bir tarih bar. 16 ýaşynda, özü 14 ýaşynda döwlet derejetindäki ýarış geçirilmegine ýaňy bir tagatlar galdy. Ýa bir tagat galdy we hemme jurnalistler, näme diýär, sürjüleri video kamera surata düşüp berler, adet berler. Indi hemme sürjüler maşynyň içinde otur. Ýöne Schumacher maşynyň içinde ýok. Kameraçy Schumacher gözleýär we näme diýär? Özüniň maşyn sürmeli eşiginde kaskaly zatly, maşyn sürülen eşikler bar, ýanmaýan eşikler. Şonu futbol oýnap ber, gezjekkä çagalar bilen. Elbetde 14 ýaşly çagalar bilen, öýdä diň duş çagalar bilen futbol oýnap ber. Kameraçy näme diýär? Ferhat diýär, "Ay, mundan niýe şo maşyn sürýän ýarış döwlet derejetiniň ýarışy çykasy ýoklaý diýär, muny kamera dalanok, isladymydan gara şeýlelik bilen başlamaka şoň suratam ýok." Ýekece startda uramakalar 5 minut öňünden gol salýar. Gol salandan soňra begenýär. Şol oglan begenýärde ilgap gelýär we özüniň ýarış gatnaşmaly maşynyna oturýar. Şo ýerde ýekece suraty bar şoň. Şeýlelik bilen start başlaýar. Gözüňe gelýärmi? Hemme gatnaşyjylar ýarışa gatnaşan 16 ýaşly ulrak oglanlar maşynyň içine oturýarlar, gözüni ýumyp gözüne getirýärler. Men häzir şeýle ýarşany bulam futbol oýnap ber we 5 minut galanda da gelýär. Näme diýär? Öýlen birinji ýer alýar. Birinji ýer alan soň ýanky jurnalist prosto şok bolady diýär. Birinji ýer aldy, eline kuba galdy, begene hemmek surata düşdi, bolu kubany hakanda berýär, ýene täzeden futbol oýnamany diýär. Şo derejede bir näme diýär, Allah Taala beren talanty diýen ýaly bir talant da uly tyýldyklary şeýle bir gowy derejede kontrol edebilýär. Garaz, ýaş Michael Schumacher öz sürüş döwründe döwlet ýarşynda birinji ýer alandan soň ýam Formula 1 daraşgarlar bolýar, Formula 1 ýetme üçin Formula 1000, Formula 2000 ýene şoňda Formula 200 bir näçe kiçik ýarışlardan geçip iň soňunda iň esasy Formula 1 ýarşyna ýetmeli eken. Ene bu ýerde Formula 1 ýarşyna golaýlady we akbar muňa gülüp bakdy. Şol wagtlar Formula 1-da bir ady bäli kompaniýalaryň biri Jordan 911 komandasy we onu tanıştyrayın. Häzirki Aston Martin komandasy, kompaniýasy. Aston Martin kompaniýasy Jordan 911 ady bilen 1991-nji ýyllarda çykyş edýärdi. We näme bolýar? Formula 1 sürüjüsi polisiýa bilen içkili ýagdaýda tutulup hem de polisiýa bilen uruşanlygy sebäpli wagtlaryň göz astyna alınýar. Indi bu ýerde Jordan 911-iň kompaniýasynyň sürüş wagty golaýlady we bularyň indi sürüjüsi ýok. Näme diýerler? Ýarış sürüjüleriň arasynda gözle geçirýärler we hemme kişi elbetde Michael Schumacher maslahat berýär. Bular Michael Schumacher'in ýanyna barýarlar we şeýle diýär 17 sanalyk ýol bar eken Formula 1 ýarışlarynda. We inniki geçiriljek ýoluň nämedigini ýatdan bilmeli ekenler sürüjülerni. Şo ýoly ýatdan bilmeseň sürüp bolanok eken Formula 1 ýarışlaryna we Michael Schumacher'den soraýarlar, "Sen geçiriljek ýarışdan habaryň barmy?" diýär. Olam "Howa" diýär, elbetde habar bar, ýöne ýoldan habar ýok, ýola girip görmedi. Habaryň barmy diýär, olam "Howa" diýär. Şo ýol ýatdan bilýärmi diýär, olam "Howa, men ýatdan bilýän" diýip jogap berýär. Näme maksat Formula 1 ýarışyna Jordan kompaniýasy komanda tarapyndan goşulmak. Bilmeýänem bolsa boýnalýa, şeýlelik bilen ýarış başlaýar. Ýarış başlaýar, özüniň bilmeýän ýoluny, özüniň rekordlaryny goýup başlaýar. Entek bilenek howply ögrümler edýär, ýoldan çykjak bolýar, awariýa boljak bolýar, gara dören kynrak düşýär şo ýarışda. Ýöne birinji ýer alyp bilmeýär, heme ýoly bilmeýändigi sebäpli maşyny kän kösüýär. Şeýlelikde soňky ögrümlerde birinji orunna barýakada disiplinä döwülýär. Disiplinä bolsa onu skor çalyşmak üçin, skor geçirmek üçin basylýan pedal, şonu basmasaň skor geçenok. Bu ýaşlar üçin düşündirýär, ular elbetde bilýändir. Şeýlelikde disiplinä döwülýär we 7-nji orunna ýarşy tamamlaýar. Ýöne şeýle bir zat bolýar. Bu ýerde gaýtym has gowdat bolýar. Aston Martin kompaniýasynyň adyna at goşýar. Birinji sürüşinde. Näme üçin? Aston Martin şu güneçeni 7-nji oruna gelip görmedi. Ondan ama izahorna Formula 1 ýarşynyň esasat birinji ýere gelmek däli, iň esasat sürüşde ören gowy hereketleri görkezmek. Garaz bolam ören gowy hereketleri, çalyşmly hereketleri görkezýär, uly barlary alýar, ýöne finişi 7-nji bolup tamamlaýar. Garaz ötüş döwri başlady. Aston Martin kompaniýasyna 3 ýyl çykyş edýär. 1993-nji ýylda Aston Martin komandasyna çykyş edýär we muny kim görýär? Angliýada komanda Benetton ady bilen dünýäde iň baý komandalaryň biri
Angliýanyň şahalarynyň sponsorluk edýän komandalarynyň biri muny görýär. Komanda Benetton Formula 1 ýarşlaryna at gazanan komandalaryň biri şunu görýär we elbetde Aston Martin kompaniýasyna ýüz tutýar. Men $2 milyon hödürleýän. $2 milyon hödürleýän maňa sürüjüňizi beriň diýär. Şeýlelik bilen Aston Martin'dan sürüjüni satyn alýarlar. Sürüjüň özüne de ýyllyk $20 milyon şertnama gol çekýärler. 94-nji ýylda Benetton komandasynyň ady bilen ilkinji ýerde çykyş edýär we dünýä derejesinde dünýä formula ýarşlarynyň birinjisi bolýar. Formula 1 ýarşlaryna şeýle bir gadaganlar bar. Özüň sürüjän bolsaň töwereňdäki sürüjilere hop awandyrmalar, hop awandyrsaň açkoň düşýär, birinji ýere gelýär, ýagdaýda sen birinji ýer diýip hasap edilen ok, ýeriň ýere düşýär. Gardaş şonu ýaly bir zatlar eken. Ýöne özüniň hytyrlygy bilen şeýle bir zatlar eken, men birinji gelmesem, sen hem gelmersiň diýen bir hoply hereketler bar eken, öz garşydaşlaryna ören hop salýan eken. We şol sebäple Michael Schumacher'ın sürýän maşynyň töweregine hiç kim gol öle bilmeýän eken. We ýene-de bir ulanýan hytyrlygy bar, özünden garşydaş sürüjileri maşyna minmäke olaryň nerwisi bilen nerwini atak edýän eken. Ona nähili sen süýgüliňi men plan ýerde gördüm, ýa-da koy planda, sen başgalaryň plan izdiwa adamlary birazjyk fiziski taýdan oýnaýan eken. We beýleki sürüjiler Michael Schumacher'ın aýdan söz sebäpli normal ýarş ýaşap bilmeýän eken. Michael Schumacher bolsa ören hytyr, köp bilmiş hereketleri bilen birinji alýan eken. Michael Schumacher şu atalyan bolsa Ferrari kompaniýasynyň sürüjüsi diýip tanalýar. Köp kişi şeý diýip tanýar. Indi Ferrari kompaniýasynyň sürüjüsi nädip bolýar? Indi bu ýarşlary gör, ýa dünýä birinjisi boldy Michael Schumacher we Ferrari. Hakykatdan Ferrari avtomobillaryny ören uly girdejilere eýe bolan komanda we Ferrari kompaniýasy ýa-ni komanda Benetton'yň ýanyna bar ýa we näme tetip berýändir diýäňiz. Maňa Michael Schumacher berin. Men en gowy sürüjilerimden 2 sanagyny Michael Schumacher'in ýerine berjek we muň ýerine $40 milyon töle berjek diýip Michael Schumacher'i. Şondan alýan üçin Michael Schumacher'in aýlygy däldir bu. Ýyllygy däl, prosto şeýle bir töle ödürle Michael Schumacher almak üçin. Garaz şeýlelikde Benetton komandasy, Benetton kompaniýasy dünýä birinjisi boldy, öz maşynlary, öz adany awtoritatyny galdyrdy. Michael Schumacher'i Ferrari tapşyrýar. Şeýlelikde Ferrari 1995-nji ýylda Ferrari'ň ady bilen çykyş edip başlaýar. Ýöne çykyşlaryna başlamaka 1995-nji ýylda Michael Schumacher öz töwerýaryna öýlenýär. Goýja maşgala bolýarlar, ýürekden birek söýýän jügütler öýlenýär. Hani bu ýerde bir söýgü temasyna geçip oturmadym da, oňa bir taryhy bar. Nädip duşýar? 1995-nji ýyldan 2000-nji ýyla çenli Ferrari'ň adynyň çykyş edýär, ýöne birinji orun alyp bilen ok. Näme üçin? Her ýerdek ýarışda Ferrari'niň kemçiliklerini düzeltýär. Ferrari şeýle bir ýagdaýa düşüpdir. Soňky 17 ýylyň içinde hiç gel ýagdaýda gowy rezultat görkezip bilmändir. 17 ýylyň içinde. Ýöne Michael Schumacher gelenden soň Ferrari birinji oruna geçip bilmedigen bolsa 2000-nji ýyla çenli Ferrari'ni adyny, awraýyny arşa götürip başlady. 2000-nji ýyla çenli Ferrari'ň maşynlaryny düzeltýär. Ferrari'ň kemçiliklerini, Ferrari'da ýarışyň dogamyny ýüze çykan problemlerini ählisine teklip berýär we düzeltdirýär. Garaz 2000-nji ýylda Ferrari dolu derejede Formula 1 ýarşlaryna taýýar ýagdaýda maşyn dizayn edýär. Elbetde Michael Schumacher'ın teklifi bilen we 2000-nji ýyldan 2008-e çenli Formula 1 ýarşlaryny Michael Schumacher 6 gezek dünýä çempionatyna ýeňiji bolýar. 6 gezek ýeňiji dünýä taryhynda beýle bir tiz wagtyň içinde beýle uly ýeňiş görülmedi. Onda videoň dogamyna başlamak hak, sowgat kazanma mümkinçiligini ýatdan çykarmaly. Biziň videolarymyzda, her gezek biziň videolarymyzda sowgatjy konkurslar bolýar. Bu gezek hem Ýakynyol kompaniýamyzyň adyndan gapyňyzda sowgat barar. Ilkinji borup dogry jogap bermäni başarsaňyz sorag şeýle. Michael Schumacher'ın giýýän şlemi barada, ol şlem adaty bir şlem däl. Şol şlem barada iň dogry maglumaty, informasiýany ilkinji borup dogry jogap bermäni başarana, kommentariýada dogry jogap bermäni başarana Ýakynyol kompaniýamyzyň adyndan gapyňyzda sowgat barar. We videoň dogamyny şeýlerek alyp baryp biler.
Michael Schumacher'ın durmuşy 2010-dan aşagdy we 2010-njy ýyldan ýokarda ören üýtgeşik bir durmuş bolýar. Bu zatlary häzirki videoda giňişen aýdyp oturmak, oja video gaty uzak bolup gider we indiki video biraz başgaça bolar. Şeýle bir zat bolýar. Indiki videoda Michael Schumacher haýsy futbol klubda oýnanlygy barada, Liga Şampionada gatnaşan futbolda, Liga Şampionada gatnaşanlygy barada maglumatlar berilir. We näme üçin 2 ýyllap awtomobil ýarşlaryndan Michael Schumacher'iň daşlaşanlygy barada. Michael Schumacher dünýä derejesinde ýarş awtomobilleriň bir dünýä birinjisi bolup durga öz prawasyny nädip alyrdy. Şoňa bir prikolny wakalar. We özüni dünýä derejesinde tanadan, hem-de Ferrari kompaniýasyna dünýä derejesinde tanadan bir jogapkärlik wezipesini Ferrari komandasyna taşlap, haýsy komanda geçişi we Michael Schumacher gynansak-da häzir 14 ýyl bäri ýatakda ysmaz ýagdaýda ýaşaýar we bu ýagdaýa nähil ýagdaýa, nädip bu ýagdaýa gelýänligi baradaky giňişen maglumatlar biziň ikinji bölümimizde bolar. Galan bölümlerini bilesiňiz gelýän bolsa kommentariýada dowam ýazyň. We isleg bildirýändiň sany köp bolsa videonyň ikinji bölümim gelýär. Ona beýle Zarf Kar sahypasyndan aýrylmaň. Biz hemişe siziň hyzmatyňyzda.